Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrafil enbiyai vel murselin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Esselamu aleýkum we rahmetullahi taala we berekatuh. Hormatly musulman doganlar, Ilmihal atly programmyzyň, dersimiziň gelen ýerinden şuru dos. Bir az wagtdan bäri mesrufiýet känligi jähatinden pursat tap bilmedik. Inşallah derslerimiziň gelen ýerinden şuru edos. Allah tebarek we taala ýagşy tarykada düşündirip aýdyp bermeklige we hemmämiziň düşünip, öwrenip, zindegimize tetbik bermeklige muwaffak eýlesin. Hormatly musulman doganlar, geçen dersimizde taharatyň farz we sünnetlerini aýdandyk. Inşallah bu bölümimizde, bu dersimizde taharatyň bir kança edepleri bar. Ulamalar, fukahalar bir kança zatlary taharatyň özünde riaýat etmeklik edep bilerler. Ana bul dersimizde şul edepleriň özüni aýdyp bermekçin. Awalyn taharatyň özüniň awalky mertebede edepleriniň iň awalkysy her namaz üçin täret edilse şol namazyň wagty girmezden awal täret edip namaza intizar bolup durmaklyk. Bul taharetiň edeplerinden bolup galar. Meger uzurly adamlar, uzurly adamlar, sahibi uzur adamlar, olaryň özi her namazyň öňünde bir taharet etmeli, şu jähatinden olar namazyň wagty girenden soň şol namaz üçin taharet etmeli bolup galar, namazyň wagty girmezden owal edip bilenok, şu jähatinden Uzursyz adamlar üçin edep täretiň özünde namazyň wagty girmezden owal täret edip namaza taýýarlyk alyp oturmaklyk. Lekin uzurly adamlara sahibi uzur adamlaryň özüne wagty girenden soň täret etmeli bolup galar. Ikilenji edep täret eden wagtynda kyblanyň özüne garap oturyp täret etmeklik taharetiň edeplerinden bolup galar. Üçülenji, taharet eden wagtyňda, azalaryňy ýuwan wagtyňda şil istimal eden suwuň eginbaşyňa, kalaňa syçramasyn diýip, ýa endamyňa syçramasyn diýip, bir belendräk jaýyň özünde oturmaklyk bemtäretiň edeplerinden bolup durar. Dördülenji edep, täret etjek adam öz täret etmegi üçin başga birinden kömek istememesi, kömek talap etmişligi. Hä, birinden kömek talap etmän, saňa hormat edip, saňa yzzet edip, täret suw taýýarlap bero, onuň özünde işgal ýok. Lekin başga birinden täret etmeklik üçin kömek istemeli däl. Hä, uzry bar, meriz, onuň şekillek uzurly adamlaryň özüne eger başgadan kömek talap etse täret etmeklik üçin munda haýsy bir işgal ýok. Lekin biduni uzur ýa bir adamyň öz islegi bilen, öz haýyşy bilen hop saňa Täret etjek adamyň özüne hemkarleşmegi bu hem edebiň özüne muhalyf däl. Lekin öz islegi bilen etjek däl, belki seniň emriň bilen etjek. Sen emr etseň ol enjam berjek. O suratda täret üçin başganyň özüne kömek ber diýip emr etmeli däl. Bul hop edebiň özüne muhalyf bolup gelo. Şu jähetinden täret eden adam täret etjek täretinde başgadan kömek talap Etmişligi edepden bolup galar. Dördülenji edep şol bolup galar. Bäşilenji edep. Täret edip oturan wagtynda zerurat bolmadyk suratda dünýä gürrüňini geplemişlik. Biem täretiň edeplerinden bolup galar. Hä, zerurat mukdary gepleşikde gaýsy müşgil ýok, gaýsy işgal ýok. Biduni zerurat dünýäniň gepini geplemişlik täret ederen wagtynda biem täretiň edeplerinden bolup galar. Altynjy edep, Täreti şuru edip ta bitiräýinçäň, halas edäýinçäň, ýürekde täretiň niýetini saklamaklyk, dowam etdirmeklik biem täretiň edeplerinden bolup galar. Täret etmäne şuru etdiň, şundan niýeti şuru edosiň, täret etjek. Namaz okamaklyk üçin täret etjek. Ana şony ýürekde tutmaly, ýatdan çykarmalyda. Her uzwyňy ýuwan wagtyňda şul täret niýet bilen ýuwmaly, Ana bulam täretiň edeplerinden bolup galar. Ýedilenji edep, eger barmagyňda darajyk ýüzük bolsa, dar däl-de belki giň, giň ýüzük bolsa, munuň özüni täret eden wagtyňda gowy ukalap, o ýan bu ýan hereket etdirip, aşagyna suw ýetenden, suw barandan mutmaýyn bolmaklyk biem näme bolup geler? Täretiň edeplerinden bolup geler. Eger eliňdäki ýüzük dar bolup, gysylyp, eger hereket etdirmeýärseň, aşagyna suw ýetmez ýaly bolsa, suw barmaz ýaly bolsa, o suratda hereket etdirmeklik farz bolup geler. Aşagyna suw ýetirmeklik farz bolup geler. Eger hereket etdirmeýärse, onda täreti nadurus bolup geler, aşagyna suw barmaýarsa. Ýok on ýaly dar däl, hereket etdirmesenem aşagyna suw ýetjek, bady hem hereket etdirmeklik bul edepden bolup geler. Sekizlenji edep, täretiň edeplerinden sekizlenjisi, agzyň özüne sag el bilen suw almaly we burnuň özünde sag el bilen suw almaly, sümüreňde çep el bilen sümürmeli. Bem täretiň edeplerinden bolup geler. Onlenji suw israf etmeklik. Suwuň özüni israf etmeklik täret edilen wagtynda her azaň ýuwan wagtyňda israf etmeklik we ýa ellerden dammaz şeklinde kem etmeklik, kem ýuwmaklyk, ikisi hem edebiň özüne muhalyf bolup geler. Hatda eger bir adam israf edase taret edip oturan wagtynda üç gezek mükemmel ýuwmaklyk näme bolup geler? Sünnet bolup geler. Mükemmel eliňi her azaňy ýuwmaklyk üç mertebe sünnet. Eger tört ýuwajak bolagaýsa ýa bäş ýuwjak bolasa bul israf bolup geler, bul mekruh bolup geler. Eger özüne degişli suwdan täret edip israf etse, ol mekruh bolup galar. Eger bir wakf goýlan, bir mesjide wakf goýlan ýa bir medresä wakf goýlan, wakf goýlan suwuň özünden eger israf edäse, ol haram bolup galar. Şu jähetinden israfyň önüne gaty dykgat etmeli bolup galar. Eger bir adam nähriň gyrasynda bolsa hem, akyp duran Ýabyň gyrasynda täret etse hem israfyň önüne gaty dykgat etmesi zerur bolup duran. Üç gezek mükemmel ýuwmaklyk, ana, sünnet, farz ikisi hem şonuň önünde eda bolup duran. Ana, şondan zyýada ýuwmaklyk ol israf bolup duran. Elden katran etmejek şekilde ýag çalan şekilde gezip ýuwmaklyk, olam näme bolup duran? Uzuň ýuwan wagtyňda ondan katran edip dammajak şekilde ýag çalan ýaly edip ýuwmaklyk olam kem bolup galar. Ol şekilde-dem etmeli-dä, israf hem etmeli-dä. Mükemmel tarykada üç mertebe ýuwmaklyk täret şonuň bilen eda bolup galar, ondan zyýada ýuwmaklyk ol edebe muhalyf kerahiýet getirer. Şu jähetinden israfu kem etmişlik bu hem täretiň edeplerinden bolup galar. On birlenji, Täretin edepleriniň on birlenjisi, täret etjek suwuň günüň özünde goýlup, ýylydylmadyk bolsa, yssydylmadyk bolmaly. Tebabat jähetinden, daktary hesapdan we Pygamber aleýhissalatu wessalamyň hadys mübärekleri hem bar bu barada. Eger bir adam günüň özüne yssydylan suwuň özünden tarat edäse, istifade edäse, munuň özi. Alakesel, ýagny fis bolar. Pygamber aleýhissalatu wessalam gaýtaran, ana şul günüň özünde yssyn suw istifade etmekden şul keseller, şul merez döridu diýip, tapyla diýip. Ana şonuň üçin günüň özünde yssydylan, ýylydylan suwuň özüni hem istifade edişlik edepe muhalyp, edebe muhalyp bolup gelo, täret etjek suwuň günüň özünde yssyn bolmaly däl. On ikilenji, eger täret eden wagtyňda nesip bolsa laýdan oňarylan küýzeler bar, ana şunuň özüni istifade etmeklik. Onuň özüni istifade eden wagtyňda hem agzyndan tutman, belki gulpyndan tutup istifade etmeklik. Çep tarapyňda goýup, gulpyndan tutup, sag eliňe akydyp, ana şu şekilde istifade etmeklik. Eger olar nesip bolmasa hem, daşdan bolan ýa ýelimden bolan kündükler olara istifade etmekligem dürs, onda hem işgal ýok, päk bolsa bolar. Lekin eger nesip bolsa, şul daş laýdan oňarylan küýzeler istifade etmeklik bu hem edepden bolup geler. Ýene şol küýze bolsun ýa kündük bolsun ýa guty bolsun bulary özüňe haslamişlik, özüňe mahsus etmişlik. Ana täret edip bolaňdan soň hem şonuň özüni, şol gabyň özüni, şol zarfyň özüni ýaňdan özüň täret etseň diýip ýa başga biri täret etse diýip ýaňdan dolduryp goýmaklyk bulam edepden bolup geler. On üjilenjisi täretiň edepleriniň täret edip bolan adam täret edip bolandan soň kybla garap iki şahadeteýn iki şahadet getirmeklik bim edepden bolup geler. Pygamber aleýhissalatu wessalam bu barada aýdyrlar, Ma minkum min ahadin ýetewezzau feýusbigul wuzua summa ýekulu eşhedü en la ilahe illallah we eşhedü enne Muhammeden Resulullah illa futihat lehu ebwabul jenneti semaniýe ýedhuluha min eýyi babin şaa. Pygamber aleýhissalatu wessalam aýdarlar, Bolmaz sizleriň bireňiz täret eden, bes mükemmel täretini etse, ana täretini edip bolandan soň aýtsa näme diýip, Eşhedü en la ilahe illallah we eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Şaýatlyk beron men, ýok ilah, Allah ýok megerem bir Allah bar. We ýene şaýatlyk beron men, batakyk Muhammet sallallahu aleýhi we sellem Allah tebarek we taalaň Resulydyr. Ana şul iki şahadatyň özüni getirse. Ana şöýdip täret etse, täretinem mükemmel etse, täret edip bolandan soňam şul iki şahadatyň özüni aýtsa, Şol adamyň özüne näme bolar diýo? Şol adamyň özüne sekiz jennetiň sekiz işigi hem şol adam üçin açylar. Kaýsy işiginden girjek diýse, girip biler. Ana şonuň üçin täretiň edeplerinden, täret edip bolandan soň kybla garşy garap, Eşhedü en la ilahe illallah we eşhedü enne Muhammeden Resulullah. On dördünjisi, Täretiň edepleriniň on dördünjisi, bir adam täret edip bolandan soň, kybla garşy garap, täret edip bolandan galan suwuň özünden azyrak içip, azyrak içip dik duran suratynda, başga suwlaryň özüni oturyp içişlik mustahap bolup galar. Aby zemzem-a zemzem suwy, täretden galan suwa bularyň özüni dik durup içişlik mustahap bolup galar. Ana azyrak içip, Ana şu doganyň özüni okymaklyk, Allahümme ij'alni minet-tewwabin we ij'alni minel-mutatahhirin. Eý bary Hudaýa, meni aýlandyr toba etgüjileriň jümlesinden we aýlandyr meni özlerini päklewüjilerden, päklewüjileriň jümlesinden aýlandyr. Ana şul doganyň özüni arabysyny bilseň, arabysy bolmasa türkmen şeklinde Aýtsaňam, bolmaly bolup galar. Täret edip bolyp, täretden galan suwy kybla garşy garap, birazrak içip, içenden soňam, Allahümme ij'alni minet-tewwabin we ij'alni minel-mutatahhirin. Ýa, başga bir doga bar, ony hem okysa bolar, Allahümme şfini bi şifaike we dawini bi dawaike we a'simni minel-wehli wel-emradi wel-awja. Eý bary Hudaýa! Şyfa ber maňa öz şyfaň bilen we tedawi et meni öz dowaň bilen we sakla meni gorkudan, merizlikden, her kysym dertlerden. Ana, bul doganyň oky, bul doganyň özüni okysa hem bolar, Taratyň on dördülenji edebiniň jümlesinden bolup geler. On bäşlenji edebi, Täret edip bolandan soň iki mertebe ýa üç mertebe Sureýi Kadr, Inna enzelnahu suranyň özüni okyşlyk biem täretiň edeplerinden bolup durar. On altylanjysy, täretiň edepleriniň on altylanjysy, täret edip bolandan soň, eger mekruh wagt bolmasa, iki rekat nefil namaz okyşlyk Bulam täretiň edeplerinden bolup durur. Ana bu sanadygymyz takryban 16 täretiň edeplerinden bolup durur. Eger bir adam şul täretiň edeplerine raýat etse, ýagşy, ýaraşykly, mynasyp bolup durur. Sogaby mükemmel bolup durur. Emma eger şul edepleriň özüne täretiň edeplerine Raýat edilmedik suratynda täreti nuksan gelermi? Täreti nadurus bolarmy? Ýok, täreti nadurus bolanok. Täreti durus bolup gelo, şonuň bilen namaz okysa durus bolup gelo, täretinde haýsy işgal ýok. Lekin eger şul edepleriň önüne raýat etse, has mynasyp täreti ýaraşykly ýerine ýeto. Allah tebarek we taala her bir amal etsek, ony mukemmel tarykada iň mynasyp şeklinde kusursyz we ýaraşykly şeklinde eda edip bilmekligi towfyk bersin, muwafak etsin we ikilenji geljek dersimize çenli hemmäňizi Allah tebarek we taalanyň özüne tabşyran, Allah tebarek we taala öz penasynda gorap, şeýtanyň şerinden Her bir afaty semawy-ýu arzydan gorap, saglykda, salamatlykda, afiýetlikde, diniň ugrunda Allah tebarek we taalanyň taatu ybadaty ugrunda ömrümizi geçirip, ahyr demde iman bilen, iman baýlygy bilen bu dünýadan ötmek we Allah tebarek we taalanyň we Allanyň Resuly Pygamber aleýhissalatu wessalamyň ridaýatyny gazanmaklyga hemmämizi muwaffak eýlesin. Wesselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.